Assalamu alaykum hormatly watandaşlar. Saparaga Assalamu alaykum kemine eni aydın enim size de köp salam. Ersiyle salam birleşler. Selamun aleyküm. Qatırak gurlay saparaga. Bor mikrofonum boşak. Ana indi ne diye eşdiliyem. Yanında oturan yalşımdan. Yani buyur Almurat. Aleyküm selam yaşlılar, vatandaşlar salam, kemine salam. Yema bugün bir näçe tema var. Gysgaraktan şolar aýdyp geçdik, üstüne durup geçdik. Onun her birimiz pikirimiz aýdyr. Ýöne şu söz başyny vatandaşlarymyza bir aýtjak umumy bir bildirişim var. Hormatly vatandaşlar, erti ine bizim şehit bolan Pelwan oglumyz Süleyman Neresýanyň ýüzi berilenjek, 100 güni. Şoň üçin erti matamuny okujak dogalanyň, etjek dileglerini, töwürlerini kabul bolsun. Ýygyň alalary da Allah sabır versin, uzun ömür versin diýip aýtmak. Isleýär. Şular ýaly birinji mesele. Soň ýene de barzat şol erteden başlap Türkiýe Respublikasyna ta aýyň 18-ne çelli, may aýynyň 18-ne çelli 18 günler dolu lockdown ýa-ni karantin ýerdilýär biziň aňyrky ödülümizde aýtsa qadagançylyk dolu. Bulan diline ýasak bolýar. Şoň üçin adamlar näme bilen baglanyşykda boljak. Onu ne saparaga da aydın kemini ödüm aýdyp berersiň adamlar 3 hepde golay wagtda işlik näet goňu detmedi. Ýygyna garaly barady, ýurdun içi barady. Öz pikirinizi, öz prognozunuzy aýdyp berseňiz olam boljak. Üçüncü meselede şol öňüňkiýeden gepleşigimiň dowamy şol orluklar barada halkdan gelen teklipler var. Maňa jaňa dilli 3-4 ýerden Türkmenistanyň habar geldi. Olar aýdyp beren. Soň başga da soraw bar şol orluklar bilen deňeşlikde. Ýene umumy şu meseleler ýene de özüňiz sözüne näme goşjak, aýtjak sorawlaryňyz ýa meseleňiz bar bolsa, şu barada söhbetleşik edelim. Kim başlayacak? Saparaga mı, kemine mi, aydın, aydın? Ben salam verip başlayın. Salamam vermedim ya. Assalamu alaykum aziz ildeşler, yaşlılar. Aydın. Salam. O yankı Halmurad ağanın aydan nemesi karantin günü vardı yine şol. Täsir etjek hökman suratda. Şu wagtdan eýem işlejek işçi kan diýerler. Şonuň üçin arkaýyn işten çykaryp goýup bilýärmişler. O indi gözüm ýaşyna sereden ok diýip aýdýarlar, öňküler ýaly elbetde. Yani iş azaldykça on soň işçi kan Türkmenistana giden ok meselem türkmenler. Köp daşeretden gelip işleýänleriň sany azaldy, ýöne Türkmenistandan gelenleriň sany azalan ok. Olam bilýäňiz ýollaryň ýapyklygy meselesi var. Muňa goşmaça da o keselleýänleriň sany has kan meselem öň kesellän wagty eşdänsiňizdir. O keselläp gelipdir, agyrmyş diýip o Türkiýede işläp ýören wagty kesel bolanmyş, şonuň üçin gelenmiş diýip o gürüňler bardy da Türkmenistanyň içinde. Indi şo gürüňler Türkmenistanyň içinde däl, o Türkiýanyň içinde bolýar. Gynansak da kesellän adamam gidip bilen ok. Ve gaty kan ýani inanmarsyňyz keselleýänleriň sany. Şonuň üçin hem olaryň birinji islegi ýollaryň açylmagy. O ýollar haçan açylýar? Näme üçin ýapyk? Diýilen ýani sorawlar bar da. Ýani ýollaryň o ýapyklygyň bir katastrofa mı kan diýen mena bir asyl bir sebäbim ýok bu. Şol bir korona dünýäniň hem ýerinde de var. Dünýäniň hem ýerinde de samolyot uçup dur. Ýöne Türkmenistanda bir ýyldan bäri uçanok diýmek bunyň sebäbi korona däl.
Bir ýyldan bäri koronanyň eýýäm häsiýeti ortağa çykýar da şu häsiýet boýunça ýoglaşdy meselem köp ýurt bir 3-4 aýdan soň açywyradylar. Ýöne Türkmenistan diýmek ýa koronanyň häsiýetine düşünmändir ýa-da halkdan gorkýan bolmaly. Meniň pikirimçe halkdan gorkýan bolmaly. Käbir adamlar dilinde neme ulansa da yüreğinde neme däldir ýani dilinde diýenim o korona sebäpli diýip aýdýarlar da aslında korona sebäpli dälligini şu aýdýanlaryň özleri hem bilýär. Şonuň ýaly ýani iki taraply bir çykmaz bir ýagdaýa giren neme var. Bir problema var da. Indi o problemany nädip çözmeli, kim çözýär, wagt çözýärmi? O wagt çözse neme bolman bilýär da. Bähbitli bolman bilýär meselem halkyň tarapyna köplenç. Şonuň üçin şunuň çözgüdüne halkyň nemesine düýpli berilmelimiken diýen men. Ýani o halk ýollar näme üçin ýapyk meselesine has näme diýler, o seriozny seretmeli bolýar. Hakykatçyl bolmaly meniň pikirimçe. Şol ýagdaý bar. Ondan soň näme bar? Ýa-ni işsizlik meselesine gelsek, hökman suratda täsir eder o. İki hepde o ýol iş ýerleriň käbirleri ýapyk boljak. O käbir ýerlerde iş talaby artjak. Ýani işçiniň iş talaby artjak. Ýani aýlyk almak isleýän adamlar köpeljek. Şoňa görä adam täzeden bir balans, deň aramlyk demes döremeli hökman suratda. Olam näme bolýar? Türkmenistanyň içine az pul gitmeli bolýar. Bu taýda iş ýok bolsa, diýmek aňyrda da pul gitmeýän bolmaly. Az gitmeli. Ýene şonuň ýaly ýagdaýlar bar. Soň ýene bir zat bar, ine Türkiýanyň hem şu koronavirus soňky nemesi gaty neme oldu, negatif bir täsir oldu. Gadagançylyklaryň aýrylmagy indi ýene täzeden şonuň üçin getirýärler. Ve bu esasen o bizim halkımıza negatif täsiri boljak bunun. Diňe şol karantin döwründe däl, ine meselem 17 maýdan soň açylmaly. 17 maýdan soň bunun täsiri dowam etjek. Ýani iş ýerler köp bolmaz, öňküler ýaly. Boldukça az bolar. Yerli halkda da dawleniýa gaty ýokary. Onam bilýändirler ýani bärde ýaşap görenlerim. Onun üçin taýýarlykly bolmaly, iň azyndan moral tarapyndan şu ýagdaýa taýýarlykly bolmaly. Ýene şol aýtjak demem meniň. Aydın sen bir zatlar boşluk musun hani? Vatandaşlar menen şu näme barada aýtsam, ýa-ni Türkiýedäki şu täze ýerlilen karantina nämesini makledy, onuň näçe 17 gün diýdiler, 18 gün. Indi ol karantinde hem mer ýapyk bolar diýilen zat ýok, sebäbine azyk haritlar magazini bar. Ondan soň medisinski öňümleri satýan magazinler, aptekalar bolsun, beýleki soň bärde Lukman Hekim diýip bar. Şolar bar. Ondan sonra maska öndüren firmalar, yani öndürücü firmalardan çolar var. Sonra o spirtli nemeler vardı, o elini nemetken dezinfekte. Yine şu firmalar işleyecektir. Beyliklerin hemmesi yapılıyor da şu 3 hepten devamında, 3 hepte işlemeye hiçbiri. O neme demek oluyor? Yine Türkmenistan vatandaşları esasen da işlen yerlerinin günlük pul alyandır. Yani işlen gününe ya da sağadın alyalar da. Aylık alan oklar. Bu altıyerden geçeceğim bir aylığı yok. Onun için onları hem işe gitmedik gününe iş ile hak yazılacak değil de olur.
Yani demek $400 alayan birisi $200 alacak. Türkiye'de de yaşamak için şu günde bir $300 gerek de. En azından yankı cayın deydi, iyi içkin deydi, beylekin deydi. Bir adama. Evet. Ama bir adama şunu alarak ne gerek? İstanbul kımmat yerdir. İstanbul'un içinde olsa. Ama şimdi onu elbette nemetçiler, misal için bir ayda 8 kişi, 7 kişi kalayan yerleri vardı. Onun yağlı nemelerde, şartlarda yaşasan belki neme olandır. Yine en azından yankı iyi içen produktana da bir günlük $5 yağlık gidecek de günlük. Yani içen suğun olsun, belki olsun, yine tok deydi, gaz deydi. Şimdi bu yağdaydı Türkmenistan'a gideceğim pulu azalacak. Anırık Türkmenistan'ın içine gidecek pulu azalacak. Ona ben giren ok diyor, hemen berdine şu zatı kızıklayan diyenin bardak görecek böyle. Doların bahası Türkmenistan'a ne derecede ütkerke şu nemede. Yani dışarıdaki şu tesir şu an Türkmenistan'ın içinde doların bahası ne derece ütker. Eğer şu tayda hakikaten yani falsifi dolar bar olsa onda kendi tesir etmez ve olur yine onu belli bir şekilde kontrol alabilirler Türkmenistan'ın içinde. Yani yok veriyen pulun çotak var ya diyen bolsanız onda doların bahası bir ayın içinde Yemen kısmından 20-30% artar. Evet. Bu yağdayı dediğin Türkiye'nin içindekiler değil. Türkiye'nin başına çıkan da vatandaşlar biz ne edeceğiz? Yani şu an Türkmen halkı olup biz ne edeceğiz? Yine dışarıda işlep anırdakları ükçin edeceğiz de şu yaşayış şartları öyle değil. Yani bir adam Türkmenistan'ın içinde 3-4 adamı seyretmedi. Türkiye'de bir adam pulsuz alındı, Türkmenistan'ın içinde 3-4 adamı açık alıyor değil mi? O katı erüvet zat. Yolların açılıp yapılmamak meselesi var. Arada ben yine şunu aydayım. Koronavirüs Türkmenistan için problem ama elbette problem. Sebebi koronavirüs yine dışarı yurtlarda niye seyredin. Koronavirüse karşı görüşmek için altyapı vardı. Yine ara katnaşık, internet olsun, medisinski yani doktorluğun nemesi diyeli, sağlık altyapısı. Şu saatler Türkmenistan'da olmadığı için koronavirüsten görüşmek birazcık kıyın oluyor Türkmenistan'ın içinde. Sen dışarı yurtuna korona olmadın sen bolan günün eyyem berdi. Yani özünde bir kod oluyor. Şu kodu sen korona var deyip görközce yine öyünde. Ve şunu ben tanımasam bir kartadan neyde koronavirüs ne açısanlar görüp oluyor. Yine bu altyapı Türkmenistan'da yok misal için. Ya riskli zonaları görüp bilyen de kartadan girip görüp bilyen Türkiye'nin içinde. Ondan sonra yollar bardı geldiğine açılan yağdayında mesela içinde yine bir problema açlık meselesi var vatandaşlar men öňe maýdanda yine bir sapar gaýtalayyn pul bilen yine men pul alyp gitken Türkmenistana deyip barnyny doýurup bolan al. Pulu siz iýip bileňiz ok vatandaşlar içiben bilen ok pul. Bolýa men zat satma alaryn diýeňizde yine şu aşağında yankı döwlet meşgöründe sereden wagtyny. O taýda 2 sany çörek değil. Milyonlap tonla buğday gerek. Şu halkı üçün etmek için de. Yağ gerek. Beylek azı karıyıkları gerek. O zatları sen adam sana köpelen sayına bir yöneke bir merekenin yani toyu göz önüne getirin. Toyda neçe adam var? 500 adam var. Yine şun iyi içten hariyetlerini göz önüne getirin. 500 adam için oldu. Şimdi siz şunu 500 mına ya da 2 milyon adama göz önüne getirin. Neçe derece ulalık kitlede meçberi. Şol azı kariyetleri Türkmenistan'ın şuun yağdaydı. Yani ben bulunmaydım yok. Sisteması, altyapısı, ara katnaşığı yine daşarlardan şunu getirip halka üpçin edip bilecek bir sisteması var mı? Yok Türkmenistan'da şu zaman. Yani. Yine olam ikinci problem. Adamın karnını doyurup bilmeyen şunun için hem yolları yapıp saklamalı. Beynen saklı. Bolun mu? Aydım anlamın sapara söz vereyim. Sapara aydı vereyim. Diyeme iyileşler Türkmenistan'ın içi şu at katervet öňe berwetdi bolun inna hatam elbetleşmeli. Ne öçünlü ýa ekşwatları bir ekin dikin bulun paýtatyndan hem geçin beýlekinden hem iýiljek zat ekin dikin dip nemetdik de büýül onu aýdymda ogam täbäbi edilen nokta. Onu akıl verip görmedi. Alınmayan akılın nimeti yok da. Türkmenistan'ın içinde
köp maşgallar, hatametler, kiçi çağıl maşgallar. O ödem daşary ýurtda işçisi yok maşgalalar. Şu ödem işleyen olan halatında da belirleyen aylığa birinciden alıp bolanokda. Alayınna da allı dip düşünölü. Şu çağı limitine 10'una yetýärdi. O zatları düşünüp görün. Ondan hökümet ne ölünün itenin hatawyny ýörediýärdi. Ne şu koronadan dağıttan ölünün ne vakt geçirnemeder hata orta çıkardı. Aylgın saatler vardır. Bunu yani o arada gurrun edilen ok, olun gurrun edilmeyen bilen o adın yoktu, onu anlatmaya da. Daşını yağdayım ne oğlunlar gurrun verdi. Ne ortiyetten ne 6. aydan ähli daşarutlar çıkarıp başlarlar. Onların karar alıptırlar da. Beýleki yerlerim şunlarla. Ne Türkiýanyň ýagdaýyndan özüň görüp dursun. Türkiýanyň ýagdaýym gaty agyr ýagdaý. Olaň ýanky daşarutly agramy 6-7 milyondan geçtim kendine yani. O bir döwlet on çaýyny götürmeýär. Ully döwlet bolonda da. Ya aydın gerçi buğday gerek, yağ gerek dip nemetti de o zatlaryň hemmejesi bilinýän zatlar ne 90-njy ýyllarda biz o zatlar üçin edýärdik de. O Türkmen yani ýurdun içi 1 milyon ton buğday ya da şoň ekwivalentinde un ýylýärdi. 100 000 tonnu kertişke, 100 000 tonnu şeker, 40 000 ton ya litr yağ, onun metkesi var, beýleki zatlar var. O zatlar bir üçün etmek hökümet üçün, guramaçylyk var adam üçün aslında kıyın zat değil. Şonu oturun yerimizde ne bilýärdik. İş bilýärdik. Yani onu eder ýalap wagt ýagdaýda daşyndan aljak diýenim bilen alamam bolany. Harit hem bir döwletler özüne, öz halkyna neme diýerlerdi. Benim ekim ok, dikim ok. Iň bolmanda şu nagruzkany ýeňleder ýalak ekmeli, dikmeli. Ona berilen okda o guramaçylygym ýok. Onu halk gaty erbet ýagdaýda. Bu soňun ýirak bar ýa, näme diýe onu düşünýän adam bilmedim bir ýerlerde ba bolmagy mümkin ol. Gaty kyn ýagdaý. O ýurdun nemetini açmada ne 10 tane foro koyduk da. Şu hökümetin yetmeli işi ol. Benim toğrulumda değil. Hökümetin toğruluğu. O toğruluğu öğüdlerine koymalı. Hökümet bolyan olsa. O bağ olsa. Onu koymalılar. Öğüdleri koymalı. Onun etmeyecekleri görünüp dur. Yani etmesen onun bunun nimetini çaresini biz görmeli oluyoruz. Ýagdaý kyn, ýagdaý dünýäniň hem bir ýerine kyn. Ýa-da Türkmenistanyna, däwün ön Türkmenistanyna has kyn. Sebäbi altyapy ýok, düýnün ýok. Onu düşünýän hökümet ýok, ýa hökümet aparaty ýok. Adam orkup görmeden başka bilen zatlaryň ýokmy kanýa şol Almurat? Onun inni olan korkusundan korkan adam adylyp bar ya, bu üniversitede sebäp görüp durur da situasiýany ýere bar ýani sapana. Yuwaş gorky garşy tarapy geçirilmede boljak geldir. Adatlygyň, eşretiň açary oň iň ýakyn kapydadyr. Öz kapyňydadyr, her hojalygyň kapysyndadyr.
bir milletin birinci yeçeği kestir. Millet demek bir topur maşkalan birleşen yerine millet diýilýändir. Şoň iň ýakyn adresi özüňiz. On biri edip bermeli düşünce gatı oturdurupdurlar. Çünkü o bir de 30 ýylda näme işlediňiz diýip durur. Ho näme işledin diýip sorulmaly. Iň ýakyn adres ýaşyň ýetýän bolsa ýa özüňdir, bolmasa ejen kakaňdyr. Ya ataňdyr. Bir de düşýän görew sen ejen kakaň ýa saňa düşýän görewden üýtgeçikler däldir. Hiç kim borcu däl seni yaklap nemet görmek. Ya bir ýene düşünje salmak. Gen zattır. Taparama Millet verdimen bir daha aydın. Başlan. Şu zadaydık geçen ya bir komentarda yazıptırlar da yankı nerede to şu WhatsApp bilemek başlarsın vatandaşlar nickname'inizi okup bilecekler yöne yazan zatınız yadıma düşüyor da şu Gurvangulu diye bu zatları nemedip bilmeye diye de bilmeye kellesi işlem onun deyip yazıptır da vatandaşlar bu zatları Gurvangulu da başkası da hiç kimem bir adam bolan yerde düzeldip olmaya yine şu problemi bir adam düzeldip bilmeye hiç kaçan kim olaysın şu taydı sebebi yönöke bir zat var. Biz halk devlet diyende milyonlarca adam vardır hayda. Milyonlarca problem var. Her anın probleması vardır. Hemmemizde problemi var. Özümüzde de işte problem var. Yine şu problemini çözmek için bir adam hiç yeterli değildir. 100 adam yeterli değildir. 1000 adam yeterli değildir. Adam neye çekip olsa çok oğullandır. Sapara iqtisadiyeti düşün ya, näme etmelisini bil ya. Yön sapara şo zat edip bilen ola. Yön etmeli zada aýdyp biler. Näşne etseň şuňaly bolýa diýip aýdyp bile. Yön onu etmek için müňlerçe, milyonlarça adam gerek. İş ine şuňaly edilýär. Bir adam bilen ine häzir koronavirus var diýeline Türkmenistan içinde nädip çözeriz koronavirusu? Bir sana diňe aýdaly şonu kim doktorlar çözüp bilýärmi? Çözüp bilen şu doktorlar. O tayda internetten düşünen adam hukman gerekse internetten yankı her bir korona olanı registrasiya edip nerede yaşaya karantina bespeşit etmek için yine ona bir spesialist gerek. Ondan sonra yerleri yankı sensitansiya nämeleri oluyor da normalları ne koronanın nämesi için. Yine onun için addelini spesialist gerek. Son abarı dünyası vardır yankı. Onun için hem injinerler gerek. Bu adamlar iyi biçe, onları iyi biçme için hem bir aşçı gerek olara. Aşçı näme pomidor, agursu diýdi beýleki zatlar, ona bir daýhan gerek. Indi şu doktor daýhançylyk edip bilýär. Çözüp bilýärmi koronany, çözüp bilmeýär. Ine men berde aýtgan zatym sistemadyr. Ine şu sistemany goýmadan, şu taý oturupmadan milyon sany şu taý Gurvanguluny yerleşdir, şolam çözüp bilmeýär. Yani milyon sany şu prezidenti çalışsam çözüp bilmeýär da şonu. Mümkin değil, hiç kim çözüp bilmeýär. Onu şu aşağıdan yankı sistemini, devlet kuruluşunu, altyapını oturtyan her bir adam öz ukuyuna göre iş nedir? Dayhançılığı nedir? İngo şekildedir. Özünü geliştirir, araştırır, öğrenir, gider, okar, daşar yurtlarda eğer Türkmenistan'ın içinde şert yok olsa, yani oku yok olsa. Öğrenip gelip son Türkmenistan'ın içinde edip başlar. Yönü dayhançılığı nedir? Onun işi yok, o doktorlar nämetçe ya da injiner näme onun işi yok o zatlar. Hem için şu sistema bunları birbirini bağlayan. Ne şoň üçin hem bizim yankı aydan 10'luk nämemizde haýsy 10'luň näme okuýy bar bolsa ine şu problemleri çözsek. Yani 10 kişinin içinde ilkinci şu problemleri çözüp başlasak ýowaş-ýowaş olar birleşýär ýa-da şoň sistema oturýar şo taýda. Ine bu zatlaryň vatandaşlar çözümü yine şu tayda yattı. Bizim sistemamızda, altyapımızda, devlet kuruluşumuzda, konstitüsyon kuruluşumuzda yattı aslında. Yani onu hiç kim gören o, onu hiç kim aydan olan kıynanacak da. Hem diye şu prezident ayırmalı, şunu şey etmeli diye de, o ne etmeli belli zat. Yani şunun için adam gerek. O adamlar ama halk olup durun. Başka hiç kim bir gelip et diyen düşünce yok. O yanlış bir zattır, bir gelip etmeli diyen zat. Tarih kitaplarda yanlış yazılandır. Yine şu adam yine şunu revolüsiya ediptir deyip yok. Revolüsiyanı halk edendir.
Ol adamam şolardan yankı duygus nämedendir, sömürgesi mi näme diýle. Ine şo zady edendir şol adam. Ol İkinci Dünya Uruşu'nda SSR bilen Germaniýada uruş gazanan kim diýerler? Stalin diýendirler. Yok. Yok, onun ýaly zat yok. Stalin şol yankı fronta näme baran adam däldir. O arkada ýöne. Şoňa maslahatçylary bar, beýlekleri var ýanynda. Baran däl, bir topurdy. Awa ýöne şolam gahryman nämesini sylagyny almadymy? Awa aýdym ine ýaňy aýtdyň da şol Gurbanyňly barada. Indi şol adamy o öldürüp hemme kim näme boljak bolýar. Ol adama birinciden ölmesin. O ölseden ütgeyen bir zat yok ýöne ölmesin, bize o diýri gerekde. Mesela iň azından şu bir adam bolup jogap beren bolsa, jogap bermäni mümkinçiligi ýok, ýöne jogap beren bolmaly. O şu ýeneden halkyň garşysyna çykyp jogap bermeli eden işleriniň. Şonuň üçin gerek ýöne onu öldürüp o bir zatlar edip näme dip ýörler. Şoňam näme etmeli, sökman suratda o diýri gerek, ýani şol pikri ýaýratmaly halkyň arasynda. O ölse benim hiç oturan yerimden o bağıtlı olacakmışım. Hemme zat öz-özünden düzelýär diýilen zat mümkin däldi. Kemine doğduğum karantinna yapıp şu at lockdown'da. Doğduğum yapıp. O samalyotları yolu açyança doğduğum kaptı yapıp şular üçün. Ştaýdy men goşaýyn onu sohbetini Keminänkiden başlaýan. Görýärmi, halkda pikir bar diýende Gurbanyňly gitse ýa ölse ýa çalşyrsa bolýaly bolupdyr. Ana niýadywda da şular ýaly arzu etdi daha. Gaýşy meýdi keseren ölse bolýar, indi günümüz bolýan. Bu gitse de ýene şol sistema rejim çalşylmasa, rejimim biz sistema çalşmasa o taýda ýetgejek zat ýok. Ol bir. Ikinciden vatandaşlar ine eýam ýurdun içinden we daşyndan gelýän maglumatlar, ýani şu işçilik barada, şoňa da kesip bilen ýene de istin. Şumar Türkmenistanyň içindäki ähli ýaşaýan halkyň iň gurply ýaşaýany şol Türkiýede howsarlar işläp bilen maşgalalar diýip hasap edilýär. Ol döwletde, hökümetde işläp aýlyk alýarlar olur, ýok, bir gyra. Olarda ömer. Onu ýetýär ýaram, ýöne bu çağıl maşgala. Hawa olarda hiç şey ýa düşewindem ýok, olarda hiç şey bir idil ýmitem ýok, eşigem ýok. Ýöne şol Türkdäki işleýän ýigitlerime zananlama şol idine uğradan pul uğradyp duransa, olan enatalary, çağalary, dogurmarnaşlar ine şolar ýurdun içindäki döwleti işleýän adamlardan gurply ýaşaýar diýip hakykata aýdyp durlar. Bar da şo zat. Ol bir inni şol kesilýär ýene de 20 gülleýär. Soň aňyrsy hil boljak, o taýda da garanti ýok. Ýene dowam etmekler mümkin, eger şol adam emesi pidasy köpelip gitse. Inna ýene bu Hindistanyň keselemini ýaýrap başlapdyr. Diýjek bolýan adam indi şu ay öňümüzdäki ay hem ýurdun içinden halk üçin, ýurdun daşyndan halk üçin baty uly agyr syna aý boljak da Şoň üçin şu taýda halkyň biraz byrek düşünşip jewetleşmeli gerek. Ondan biz bärde aýdyp dur, nähil hereketler edilse gowy boljak. Näçek biz şol garşymyzda duran hökümetden halk örsem çykmaly. Näde gandokman hakimiyeti çalşyp boljak, şoň ýollaryny aktarmaly ilkinji nowatda. Şu zatlaryň pikir bilen, aladasy bilen, siz bilen ene şu öňümüzdäki şol lockdown günleri biz görleşmekçi. Gayrat edin, vatandaşlar wagt tapın, açın, seredin, özünüze gerek düşünjäni alın, bar bolun, sonra olumuzdan berin. Hökmen jogap taparsın. Ondan tapara sen ýa şol Covid barada aýtdym, ene şular ýaly dünýä ýüzünde hemme ýerde ýagdaý agyrdy. Ýöne bütün dünýäň ähli döwleti öz içindäki bar ýagdaý dünýä jemgyýetiniň giýrap durana gaýtan tersini şol beýleki bay döwletlerden, gurply döwletlerden öz halkyny bejermek üçin kömek alyp durdy. Şol giýrap oturanaklar keselläniň sanyny ýok olanlaryň sanyny. Ine dünýäde iň ösen döwletleriň biri Ýewropada Şweýçarya. Şunla da vatandaşlar geçen kemine 1 ýyl etdi, ýok, 1 ýyl 3 aýyň dowamyny, şol koronavirus başlap fevral aýyna başlatdy.
Sonunun bäri Şwetsiyada ýogalarlaryň sany 14 000 adamdan geçdi. Şonu hökümet gyzap oturar. Her gün haýsy welaýetde, haýsy etrapda näçe adam keselledi, näçe keselhana getirildi, näçe öýüne ýatyr, näçe ýogal aýdyp durlar. Näçe Türkmenistan aýdylan akşular. Telefonda da gelýär şo. Ha, o telefonu durdu. Men şonu aýdýan, sapara. Näçe bizde gyzýarlar şo zatlar. Seredin ine Şwetsiyada hem döwlet adam üçinlerini şu döwletde var. Eýär şuun kuuna çelli. Ol 100 ýaşyndan aşaklygyna şuun kuun 65 ýaşyna gelýän adamlar 90% eýär şuun geçdi ýemeden. Şu birinji vaksinanyla koronawirusa garşy. Şolaryň içinden 10% eýär ikinjine mally. Ine gorog däli näme beýsen. Yani medisina işgärleri, harby gurulukçular, bank, döwlet işgärleri, olar eýän geçdiler, 2 vaksinany mallar, döwlet dolandyrylyp durmaly. Ine alada döwlet barady, ine alada halk barady. Men pikir edýän bu ýetçerlik, bütün Şwetsiýa halkyna vaksinany aljak, ondan nira gitselerin hakkı var, diýmek bulara koronavirus ýokçugam däl. Ine döwlet halk barady, konkretny adam barady edýän aladasy. Yoksam şu döwletem Türkmenistan'a akybaýlyklar ýok, watandaşlar. Doğru düşünjek bolun bize. Bir adam edýän däldir, Halmurat, şonu sistem edýändir. Şoda, şu bir ukolun bahasy $1000 şu Pfizer. 2 kol almaly bolsa $2000 bahasy var şu 2 kol. Şonu bütün milletine 9 milyonna mut paýlaýar şu döwlet. Bir pikir edip görün, o näçe milyard bolýardy. Bizde bolsa halkyň elinäki soňky şu köpüne çelli gaňry bolýarlar. Ine döwletiň, hökümetiň halka bolan gaýrysy bärde şular ýaly. Ine bizim ata watanymyzda da ine şular ýaly. Biz gaty ullukan katastrofan öňüne durdup hakykatdan da para. Geçen ýyl ýazyndan bäri aýdyp gelýär, fevral, mart aýynda ekin şunu edin, özüňize gereňiz edin. Adamlar onundan şu hökümeti ýagdaý şular ýaly. Indi geldik şuun kun uyun düýbüne gorpa geldikde. Ertinem boljak onun belli de. Ýöne ýaşy dilegde bolýar, elbet hemmemiz ýaşy dilegde diýer. Ýöne şu ýaşy dileg amal bolmak üçin akylly başly hereketlerim gerek. Hereket bolmasa hiç tat ýok. Allah Taala diýipdir, adamlara sizden hereket menden bereket diýer. Bizden hereket bolmasa ondan nereden bereket gelsin? Mene şeýle diýip düşünýän mesele. Halmurat ağa, onun bir halkymyzyň bir biýaraýlyk bir nemesi bar da, keselliğin bir kılık kıyafet diýin bir bu adyna näme diýjegimi bilemok. Yani bilmeyen bolsa ne düşünjämiz pek bir näbileli bilemzok diýdi. O gynanýar, bilmeýänleri de gynanýar, sebäplerinden bilýär. Ýöne sen bilmeýän seni şu gudaplardan adat eden o. Hiç kime verip bilen o. Şu zatları doğru düşünmeli. Onu biri edip vermeli düşünce var da birileri diye de. Kime bolsa biri ay geldi görüverýär diye de. Görjek adam görünüp dur. Nämen gelýänem görünüp dur. Ne şu zatlardan bir tayparlaryň adamlar o. Käbir zatları näme diýen ondan yani hakikat azrak bolýar da. Onun halk götüren o eken. Bunu ýöwmelik yani prezident uşunýar. Şonu hoş yak ya näme diýär. Okey, süýüji dilem gowdat. Onun bir gerek yer var näme tuwalyp. Ýöne bu hakikatdan kaçıp gitjek ýerim ýok. Ya şoň öwedini süýüji dilin doldurýan bolsa eyvallah. Olun ýok aýyň görürsün çekýän. Men şu ýaşaçyk gelinden kiçijik çağaly şolun ýa-ni çağı imitleri var da. Onun ýokman başga da beribem bilen ok bolondy da. Ne bir adamyň aýlygy şu çağan onun ne ýetdi. Kalan 20 gün o çağı näet ýaşamaly. Onun nähile sağlykly bir zat çykmaly. Şu zatları adamlar düşünün.
Bu düşünmeyen yerine bunu ne diyorlar? Ne adamın telefonlarını varlayalar. O sen YouTube'a giripsin girmeyensin. O sen plan yerik giripsin deyip şundan ştraf alıp başlattırlar. Ne miliselerin başka eklenti yok da. Ne o da korkudup kendini yankı napuşku bir rut diye de. Girip girmediğini bilen oklar aslında. Girip girmediğini bilen ok diye de. O kendisi korkusunu boynuna yanıma yanımadır elbette. Yok giriyen vakten. Cerime deyip, ştraf deyip pul alıyorlar. Öyle Türkmenistan'la ştraflan nemelen hiçbirine kiftanti verilen ok. Ne yani mutal getirdik de. İlçhanani. Sen ya yaşayan yerin bileyen mi deyip soruyormuşsun la? Adama pul alıp kiftanti verilen yeri görüp müydün ömrün dedi. Atı gelin geldi. Şu devletin yokluğu da şu. Onun alya kiftanti de veren ok. Şol adamdan Türkmenistan'ı yeni de vuran törtte öldürülüyorlar. Ne o da var. Ne şu dışarı yurttaki ilçhanalar kime değişti? Ne dışarı işler ministrliğine değişti. Lan Raşit Meredve değişti. Ne şu iş kuruluşu şular yalar. Yani bu yankı yetmeli dağıtlarının gidecek bir dağıtta. Birinciden o dağıtlar mutlu olmalı. Doğru abi. O ne Floryalık informasyon çıkanda hükümet ne etmeli bağlı olsa. O başka da atlara maydar. Ne şu at dokumentlerini yemedi otuyorsa. Şu ayda studentler 100 tutonlu Halmra'da. Ava? O ilçhana yazgılı 100 tutuyorlar da. O ben yaşap bilem ok. Enema tam puli veriyordu iyi verip bilen ok. Ne men plan adresi yaşayan enem ana atam ne planı deyip ilçhana 100 tutuyordu. O hatam var hem de adam var elimizde. O inni şol informasyonu alıyorlar ilçhana. O tayda oğuydun telefonu hem medadi yadırdı. Öy adresi, ecesinin adını. Onu o tayda bir milisi ecesinin yanına var ya. Sen kıydın teröristler bilen neme diye. O bir oğuydu tanımda o. O şolar bilen ilişkili cerime töremörlük şolardan pul alıyordu. Yine bunu ne diyecek? Demek informasyon toplayadı dışarı yurtta. Ben saparağan diyenin üstüne koşuyor. Yine vatandaşlar. Yine şu meseledim. Yine şu kitapçı. Yine şu kvitansı yazılıyordu. El hatı ya del hatı. Şu her bir öyde var. Mesela ben saparağıdan son kep dersinden 10 saniye satın alsam saparağı bana yazıp veriyor. Ben Halmırat suyunu 10 saniye keplerini sattım. Son 10 kepler için sonun $50 ya $100 pul aldım diyor ya. Yerli pulumuzdan ya diyordu. Onun çünkü ayı günü koyuyor. Yine benimle doküment şu. Salgı dedara sonrası diye Paris gelip sonrası bu kuşlar nereden aldın diye seni saparağıdan aldım. Yine telefonu canadın da bilin. Yine kanun işleyen devlette yine şuraya her bir öyde var. Ne için o devletin idaresi adam pul tölensin onu kim tanıca veren aldı. Biz için katı gen yandı. Kanunu devlette yaşayan, işleyen adamlar için şu aydınlayan zatlar, bizdeki bolup geçen zatlar Türkmenistan. Asla akıla sığacak zatlar da. Yine görkezli batıyor. Almurat Metin üstüne yetireyim değil mi? Yani şu ayda sen kiftanı yazıp verdin, benim pulum yok da. Son getiren bir aydan diyen. O bir aydan vermesen, Halmurat bir koronafon tip deme idare vardı. Şu tayga iyi veriyor yankı dilekçeni. Tamam, gelmedi. Benden paşa alıyorlar. Gidecek görün o. Ne bu tüyde gitmelem değerli. Mekanizm oturdular mı? Tamam. O yankı şunu alayan idarenin hukuku var. Sen gözüne, yaşına, hiç tadına tereden o öyünde ne hem orta öyün apçadı de öyünün tatıp göğüle gerek oldu. Yani $50 için satıp bile de. Ama vermesen Satıyadan ne Halmurat ne pulun diye.
Reketen merekkel hiç adam merekkel. O çoğunum hemme hataplan hemme dadın yapıyor. Ben pulum yok da bahane de uyduran oklarda. Yani telefonum açıp bilen okta. Yani şolar yalak devlet yani mekanizm. Kanun işler. O adamlarım onun kanun açık olanını hem de şeyde düşünüklü olanını o kanunu bir cahit yerler. Şeyden iyi edip buluyor. Altyapısı olanını sen hiç zaten nemeden yok da. Çekinin yok, korku yok. Ağlavam olanı ne çok çocuklarda ağlama değilen de yoktur. Biz olsak ne diye şimdi Türkmenin durmuşunu. Biz başkalarımızda çağa doğrunun ver çağamda Allah başlıyor. Ödem hiçbiri yani çağasının önünde cevapkarçılık çeken yok. Ne %70'i 80'i şunlarla. Ben onu seviyemine edip vereyim de. Ne çağalan okuyu diyen olsa kitabını açık görün. Sotayda katam vardır. Şu katamı okak görün. Şu katamı okap köçeye çıkmayan yine ata hiç ili cevapkarçılık çağalan onu çekenlerdir. Ve sotayda ne mi dip yadır ya? Ben prezidentime uyupalı dip yadır. Vatanıma değil, yurduma da değil. Ben prezidentime diyedim. Yoksa Türkmen Roşa diyediler. Şu sözüm ödü, ne mantı var, manmudu var. Yankı nemeleri açık devlet görün. Sen kasem ediyor. Çağalarından kasem ediyor da. Onun ola kasamı yerine getirilmeyen olsa, onu da düşünülmeyen olsa, sen adama bir yerine iş edecek kolonda söz veriyorsun da. O sözün değeri oluyor mu? Sen sözün yerine duruyor mu? Hem de terbiyetten geliyor. Eskerlerin kasam soňýar tapara. O eskerde de onu gen görmediler deyip şkolun başlayanlar da. Son eskerde de onu yaptın, okak geçip gidiyorlar. Mahmud'a da teriden okuyor. O at gen durvolun yönü bu hakikatler hem bekşiğinleme diyenler. Son için arkayın akıl maşkalı çağların önünde, niyetinin önünde cevapkardır diyen. Hak, hukuk diýilýände ilkület iki taraplı oylayandır. Sen cevapkarçılığın oylayandır, onun hakkın oylayandır. O olmasa o yok, bu olmasa da senin hakkın yoktur. Haksızlığı baştan kabul ediyorsunuz. Sebebi özünüzde cevapkarçılık yoktur. Şoň üçin size hak veren oklar. Şey deyip düşünýän mene. Şoň üçin adamlar hakkını talap eden oklar, sebebi cevapkarçılığını alan oklar. Doğru sapar. Ana denglik. Bunun sipahiçilik edip aytmalılar. En nemesi. O halk ne yapacak bunu akadayanı diyedi. O halk diýilen 5 milyon o prezident diýilen adı bir adama. O seni ağırlıya. Sen ağırlanman. Sen cevapkarçılıktan boşayacaksın. Ya bu cevir cephalardan halat ediyen. O ağırlanmana da ödün akar. Ağırlanma. Sen düşüneceksin petliğini. Okey, sistemi elbette olsa sistemimiz elbette. Bizim çağımız ne yapıp Şuriyalık mektepte okuyan, Şuriyalık programı bile okuyan. Ne yapıp birinci klasın nemesinde prezidentin portreti var deyip Sapar ağa hı. çıktı diye. Yeme ondan burada da borluk oldu diye. Şahsi suyradı. Yeme onu yine bir mesele var. Olan yeme bilen bağlanışıklı. Şol öňünkeden çıkışımız oğalluklar bilen bağlanışıklı. Şu arada ilkinci nöwetde vatandaşlarıma yetirmeli maglumat yurdun içinden dine şuun jaňadan adam tany 4 jaňa ýa-da buradan adam
4 adamdan geldi bir gorlaýar. Şu terde işläp ýör. Yani aydan gowul öz maşgalamyzda öz adamlarymyzyň sany bir ýerde 10 mäşem bar bolmasa şol halmada 2 bölmeli boljak orlukda geçmeler bolsa diýip olar ýal sonra berip ýatarlar. Şeredin watandaşlar özüňiz de haýsy gow amatly bolsa şonadyn. Yani bizim aýdýanymyz sany 10'dan geçti soň arasyna oturup pikir alşmaga kyn boljak. Ene görýän şumar be siziň öňüňizde 4 adam bolup çykyş edýär. Hemme adam pikir çugdomlanýança bize 1 sagata ýam ýetenek sagat ýarmya 2 sagat gerek boljak. Eger şu marşdaýda 10 adam bolup oturan bolsa, onuň hemmen pikirini dinlemek üçin ona 4 sagat gerek boljak. Şonuň üçin adam sany orluk bolsa, hem düşünmeli hem hareket etmeli boljak diýip aýdýarsa. Onuň ýene bir watandaşymyz teklip edipdir. Şu gaty gowy şol orluk bola eme kommentde ýazypdyr. Şu orluk diýip biz ozal eme ilki döwür şol Sowet döwrüni gözüňde tutýanlarda men deň duşlam bolmaly. Dedi katyol oynardyk diýdi. Katyol diýmegem ine bir näme? Gap diýip aýsaňam bolsaň, çok telpek diýip aýsaňam boljak. Mesela 10-10 kısan adam, bir edarada işleyen adam öz aralarına gürleşýär. Gelin her birimiz her ayda aylygymyzyň 5'ten birini şu katyonu goýýar. Yani her bir adam bir ayda bir alýar şonu. 10 adamyň bir alýar. Onuň şu bir ýylyň dowamyny 10 adam gezekli şol katyon alýar. Diýmek şol onuň şol bir ayda 10 adamdan şol ýygnanan pul epesli bolýar. Diýmek şol maşgala şol pulu dinç almağa gidip bilýär, ya özüne öýüne gerekli atlary birden alyp bilýär. Onun bir banka kassa goýan ýaly, ýöne şol kassa oýnalýar da şol katyon ýaly. Indi bir orlugymyz hem şol katyon ýaly, ýöne o taýda pullarly adamyň pikirleri jemlenşýär. Hakyky şo taýda jemlenşýär. Onuň dünýä garaýşy jemlenşýär, ine ulukan baýlyk. Onun için şonun katyonluk kabul etseňizem bor orluklary, yani şol doğru ideýa ir döwürçüler ýardat bardy, watandaşlar şuny ýok. Şo döwür anlaşyp işleseler da adamlar. Sen her ay puluň berýän, öz wagtyň gelende de şol umumy kassany alýan. Eger çykyp gitseň ýetmedik puluň töleýän, ýa almaly puluň sana gaýtaryp berýärler de şon çaýyny töläni. Ine adamlar şeydip arası işlep arası yaşardılar. Şu zatları täzeden dikeltmeli. Şona çok boldum. Ýigitler, siz näme aýtjak bolýaňyz barmy şol? Kan eşdiýäňizden meni? Yo, eşdilýär o, eşdilýär. Kameram bir da bolly halmyrada bilmedim, gözlegdimi. Nämäniň kamerasyna geçäýin? Kompýuteryň. Ay gonur saparagy. Kesin nerede de men düýä minirdiler, şu düýeli görä bereň men. No, burada aýtjakmy bu mesele boýunça? o şol onluk sistemany ýene-däm täzeden nemedeli. O näme zat şu belki täze görenler bardyr. Ýygy-ýygydan aýtmaly onluk hereket sistemasy. O ýuwaş-ýuwaş halkyň hereketlenmegi manysyndadyr aslında. Bu gaty efektiwne mundarga duan bilmeýärler. Ýa toplanşan ýagdaýyňyzda we howpsuzlygyny öz-özüne üpçün eden bir sistemadyr. We beýlek tarapdan hem aslında daş döwrüňizdäki öňden bäri habarlaşýan pikirdeş adamlaryňyzyň bir ara gelip guramaçylykly diýip aýdaly guramaçylykly ýaly işleýişidir bu. Şonuň üçin hem onluk sistemasy gaty wajypdyr hereketiň güýçlenmeginde. Hatta ýurdun içinde de var hareket edýänler. Şonuň üçin we ýurdun içindekiler bilen daşyndakylaryň hem öz arasında gurup bilýär. Hökman suratda yüz-yüze görüşüp bile oturup çay içip soň gürleşmekde. Bunu o telefonda dam edip bilýäňiz. Ya Türkiýede oturanlar bilen o Russiýada oturanlar telefonda bir ara gelip edip bilýär. Yani umuman iň az meselem daş döwrüňizde ýok bolsa 2 adam bolsaňyzam ýene şu 2 adam şeklinde dowam etmeli. Yani näde dowam etmeli bular? Birinciden düşünce tarapyna näme etmeli? Kabul etmeli bunyň. O näme diýip kabul edýäňiz? O
Eger ine şol birleşmek meselesi var yani birleşmek değil de indi bu taýda bir işi amala aşırmak diýeli. Yani birleşmek nemesi dengelmänem durýar. O şu işi amala aşırmak üçin o köp adam gerek. O köp adamam iň ýakynynızdaky tanışlaryňyz, bilişleriňiz o şu mesele barada arkaýyn gürleşip bilýän adamlaryňyz bilen bir araya gelmekdir. Ondan soň bunu ýaýratmak. Yani ýaýratmak diýende öňden näram ýaýrady da indi hereket manysynda ýaýratmak. Yani o görüldi, kabul edildi, o halk oyandı, yollar açılsa boljak zat belli. Şonuň üçin hem açanoklar diýip bilinýär. Ýöne şu ýollaryň edil ertir açıljak ýalak herekede taýar bolmaly. Esasy näme şo taýda. Meniň aýtjagym. Doğru. Aydın, sen oşak bir zat nimse wagtymyzdan bir telap olup dur, bir saatdan geçti hali. 51 minut oldu ya. Şöyle mi? Ben aytsam, yaşlılar Halmyrada ýa-ni hemen aýdyp geçdiňizde, ýene men şol taýdan başlaýyn. Döwlet adam üçin diýeňizde, men şol düşünjäni bir hili ýalňyş düşünje diýip pikir edýände, aýdylan düşünjäni ýa-da şol düşün döwlet adam üçin bolup bilmeýär mümkin däl. Döwlet temele getirýän adamlar, ýa-ni millet, halk döwlet temele getirýär. Soňra döwlet näme üçin olar üçin bolup bilsin. Aslında tersine adamlar döwlet üçindir. This meeting is being recorded. Indi näme boldy? Arasy bölünüm bir daha boldy saparaga. O internete giden olmalı. Indi ine ýöne bir zadaýda Ýewropadaky adamlaryň hünärine seredende, soňra Türkmenistan adamlarynyň hünärine sereden wagtyň Ýewropanyň has ýokardadyr hünärleri. Dogrymy? Halmyrada. Hakyky. Ve şo döwletler ösen döwletdir. Näme üçin? Ne şo hünärli adamlary ken adamlar işini eden işi isteme döwlete plus bolýar däme? Doğru. O iş etsen döwlete ken bir peýda berip bilýän. Ýani adam döwlet üçindir. Adam döwlet üçin işleýär aslında. Hem merde de şo zat bardyr. Onu näme üçindir, näme sebäpden tersine, ýa-ni döwlet adam üçin diýerler. Ine vaksinasiýa geçirýär diýäňiz, Halmyrada Şweýetçe mutun edýär diýäňiz. Sebäbi eger mutun etmesäňiz Şweýetçäň hemme halkyny ýok etseň Şweýetçe galyp bilýärmi şo taýda? Ayakta durup bilermi Şweýetçe? Mümkin däl. Şol özünün fundamentine düşünýär döwlet. Ýani sistema fundamentiniň güýjüniň näme diýine düşünýär. Olam halkdyr, şoň üçin halka edilmeli, näme bolsa etýär-de. Aslında onam ýene halk edýär. Şo pullaryň hemmesi toplanan pullar halkyň öndüren önümidir. Ýöne bir ýere jemlenýär-de iň soňunda. Hazina jemlenýär. Indi şoň üçin watandaşlar biz hemme ine döwlet, watan diýen bolsak biz şoň üçin hyzmat etmeli aslında. O näle hyzmat edersin? Ýöne bir zat, her bir adam öz akyl düşünjesini, bilimini, ilmini arttyran ýagdaýynda isleseňem islemeseňem şo döwletiň ilm bilimi artýandyr. Başga hili bolan o zat. Indi onluklar barada aýtsam ine ýa-ni pasolstwa baryp näme so kvitansiýa soraýa beren ok diýeňizde. Eger şolar onluk topar bolup baran bolsa, şo taýdaky işleýän adamdan 10 kişi kvitansiýa sorajakdy da, 10 kişi. Berde ýöne bir zat bolýar. Soňra kvitansiýa ýok diýen adam eýem bir zada ýalňyş diýip özü kellesinde düşünje döreýär-de. Onu adam sorady menden diýip bir hili näme bolýar-da. Düşünce köplüğü hemişe düşüncen az olan yerini yeňýändir. Yine onlara nirde gördüň soň zat yok diye 9 adam 10 adamın karşısına çıkıp talap edýär şondan kvitansiýany. Beýleki işlerde de ýöne köbür zat ine onluk topar bolan ýagdaýynda ine käbir wagt serhetden geçecek bolýaňyz ine bardyňyz migrasiýa, şo migrasiýa bardyňyz, siz eýem 10 kişi bolup barsaňyz ýeke däl, siz eýem şol ullakan bir güýçdür arkaňyzda 9 adam durýar. Sizi goldap dur şo taýda. Siz hem o beýlekini ýanyňdakyny goldaýan.
birinin pasportu doldu, pasoşta varmalı mı? 10 kişi olup barın. Bu yok 10 kişi olmadı, birinin işi çıktı, 7 kişi, 6 kişi olup barın şurada. Eýem siz yeke del diýmek bu manysını berýär. Olam ulu zattır vatandaşlar. Ine ýöneköy bir zat bilmeýän ýerine yeke özüň gitmek hemişe birazcık çekinýär. Kim bolsaň bolay çekinýän yeke özüň. Ýöne ýanynda bir adam bolsa eýem ýanky gorkun aýrýar dämi şo zat? Doğru. Yemek Onluk istemezsem şu yören yolunuzda yeke olsan hemişe korkunçtur. Kim bolay, näme bilay, näme öwrenäýse, näli güýçlü, edermen, batır, o gahrman, o zatlar sözde vardır diňe. Ýöne korku diýilen adam şoň ýanynda bar. Korkuny aýyrmak geregem däl, onu kabul etmeli. Korku bar olsa, bar o zat ýok däl. Hemmede var. Ýöne sen şu ýanynda ýanky ýoldaşyň bilen ýören wagt eýem korku aýrylýandyr. Şutayda aydın sen sözüň üstüne bir cümle goşaýyn mene şol ýanky oğurluklar barada gurup edip otursa watandaşlar. Özüňiz pikir edin. Ine şu Türkiýede işläp gördi migrant bolup biz watandaşlar. Şolar bir otogda ya bir kwartirada mı pesinden 4-6 ýerde 8-10 adam bolup ýaşap ýörse-de 2 otogda var. Siz ine şol oğurluk faktyski. Şu içinizde biriňiň pasportyny möhür dolanmaly. Aqalan gydym şol ilçihana bile baraýyn şo bilen arka durumda. Ine şu ýylleşimde ine töleýär bol pasportyny kwitansiýasyny ber gardaşdy. Näçe ol diýişdirmek edip gazanan puluny ilçihana deme oklap gaýtmaly. Osaň olaram jogapkar da edilýän işler. Ine siz özüňiz düşünýär, eýem şo taýda oğurluklar üçin otyň hökmen 10 adamda 8 bolun, 7 bolun, 6 bolun başlamada aýtmamen ilk başta özüňiziň anyň öz etjek işiňiziň anyň ikinji nowatda özüňiz ýa pikirdeş adam tapsaňyz ikiňiz beripsiňiz ýa bulu güýç bolýar. Indi 10 bolsaňyz sizi kim ýykyp biljek? Pikir edip görüň, bir ýekösi oturan çyýbyk bar ýa-da ine bir 10 şahaly ine şolar ýaly var, düýbi kökü ýere urup giden bağ var. Kim onuň aralap ýykyp biljek? Ine şu zat ýöne köy zatlardan misal getirip berýärse, düşünün, siz şumal boş ýekedel, ýalňyzam däl. Ine başymyza gelin şöpdelap lockdown oturmaly. Oturun şu zatlar öz araňyzda pikir alşyň ýaşlar. Bolup duran zatlary baha berin, nädilse gowy boljak. Nädip bir adaletliga garşy durmaly biz. Hemmemiz bilelikdi, halk bolup. Şu zatlaryň pikirini delip aýtdym. Men başga bärde oýlap, welsepit oýlap tapmak gerekkel täzeden. Dünýä taryhynda bar zatlar nädip hereket edilýär, yekelikdemi, bilelikdemi, üýşüpmi, çaşypmy. Hemme zat ýazylydy, bolmasa alynda internetde şol taryhy wakalary okan, hemme zat size düşnükli bar şonda. Men şonu aýdaýyn watandaşlar. Kalmyrada men bağışlan, ben internet gidip getdi da. O kamera nemeden ok. O ben eşdiýäňizem. Men sözümü jemleýin kemine şol onluklar ine bize halk bolup näme diýäs? Ine olar näme etdi diýäs da en atalarımız näme edipdir, näme üçin etmendir ýa-da näme etdiler, eden işi ýok diýäs. Ine şu wagt halkyň özüniň üstüne düşen bir iş var. Ýöneköy iş. 10 kişi, 5 kişi, 7 kişi bir araya gelip etmeli işem şolaryň diňe bir-birini goldamak. Ýöne bir-birine elini uzatmak kyn zat däl. Ine sen näme etdiň, o näme etdi diýmeli däl. Her kim özüne ve şu öz toparyna jogap berip bir-birine el uzadyp bir-birine kömek eden wagty muny iň bolmanda barlak gör. Durmuşuňyza näle täsir edýär şo zat. Ýaşaýyşyňyza näle kömek bolýar şo zat. İslendik ýagdaýda da biz aýdamyz olaýna onluklar çykyp pasoçdan öňüne basyn edin ýok. Oňa zat gerek de. Siz pasoçdan öňüne basanda baýajak bolsaňyz edin, ýöne şoň peýdasy ýok size. Peýdasy ýok zat etmeň. Öňünden 10 kişi bolup maslahatlaşyp bilýäňiz. Näme etmeli? Ýöne köýzat biriniň işi agyr diýeli, agyr şertlerde işleýär. Siz şoňa düşünen okdur belki. Ýöne siz şu öz ýanyňyzda düşündirip bilýäňiz. Ne sen etdiğin işin ağır iş, sana ziyanlı iş, yine şunçtayda işle deyip, gel sana iş tapal deyip, yine şol küçük kömekler var yine. Yine şu zada edip bilsek vatandaşlar, biz özümüz etmeli onu. Biri edip verecek, edip verer, ona mümkünçilik yok, hiç haçanan olmadı.
Şu zada edip bilen wagty, şu başaryp bilen wagty ine 10 kişine biz başaryp bilen wagty 10 kişi olup bilelikde işlep bir-birimizden gürleşip bir-birimizden düşünüşüp bilen günümüz ol ulla kandır ädim boljak bu täze Türkmenistan üçin. Ya şonu edilmese Şolardan ibaret. Aydın şu edilmese yankı neme tersine bolýar da. O taraf 7-8 10 bolýar, sen 2 bolýan da. Sen edip geçýärler. Görün yerde de edip bölür de. Şu una çenli işlen mekanizm şol yani halkın karşısında. Halkı bölürler, birek anılmada yala ettiler de. Olaron kurumu. O tayda gerek orada 5 var, gerek orada 100 adamım var. Sen onun küvdüğünü sıkılmır bolýan. Ne şu ýagdaýa getirdiler. Indi şunu tersine vurmalı bizim yine maksadımız şu. Son şu näme aydaly açık 10'luklar iň soňunda hemmesi bir ýere jemlenýändir ildeşler yani 10 bolup galmaýa. Yani şu 10 bolup bir kıvat dowam etmeli. Son asıl hareket näme yüze çykjak wagty şolar bir wagda birleşip o paslaşmak ansat bolýar. Bu işte. Şonuň üçindir ol geçenem nämede gurrun verdik ine 10 atlı olup düşmanın nemesine koşununu darga diýerler. Ondan soňra bir ýere jem bolup bir gezekde şu düşmanın koşunu neme diýen ekenlerde, ýeňýän ekenlerde. Ine şol gaýtam o taýda düşman koşunu näçe uly bolsa da şonda da ýeňip bolýan bir sistema. Gal berse de bizim sanymız 5 milyon ýa. Olaryň näçe? Göze görünmeýär 5 milyonyň ýanynda. Şoň men nämesine aýdyp bereýin, onu men ine okuwçy atlam berde şu öýde galýat, biz 4 kişi galýasda. Soň her kim şu zawtryk ýen wagty biri ýerden 8-de biri sapaklaryna seredip nämetçälerde de. Soň ýanky kuhnyaň içi bulaşyk gidýär, studentleriň näle ýaşaýan kemine bilýänsiň. Soň ine şu taýda biz öz aramızda gürleşdik, aýtdyk, ine ýerden diýdi, ine şuňaly zawtryk taýýarlanjak. Hem adam gelsin, her gün biri taýýarlaýa, şoňaly näme gezekleştirildi. Soňra hemmemiz bile zawtryk edýäs. Biri gelmese şoňa garaşmaly ýa-da gidip tuzurmaly şonu. Şoňaly bir düzgün şu taýda döredi. Ondan soň ýerden ine turjak bolmasaň sen eýem 3 kişi sana garaşyp otyr. Eýem sen özüň üçin däl, ol üçüsi üçin hereket edip başlaýan. 3 kişi sana garaşsa sen turup barýan şu taýda. Ýerden şu ýanky saça taýýarlamak islemeseň sen gezen gelen olsa barıp şonu sen edämeli bolmasa beýle 3 kişi aç gitjek şol ýerden çykyp. Ine jogapkärçilik döretdi o zadyň özü. Ve şu sistemany oturgandan soň ine gowuza bir-birimizin aramız, ýani tegen men şol olanlar bilen habarlaşýan, görüşýän, jaň etýäs, bayramyny gutlaýas. Entegem şol bizim bir ýyl ýalyk bile galdyk da. Şolar bilen ýanky bagymyz entegem gopanok, hiç gili gopanok. Başyna iş düşende Awa ine şonamaýdy. Ine birimizin başymyza iş düşende beýleke aýdyp bolýar-da ine gürleşýän näli ýagdaýlaryň aý şoňaly bir näme problemi bardy. Birden belki sen çözüp bilýärsiň şonu, onu bilen o. Aý oňaly o sene içinde çykýan men şoňaly ýerde ine şoň dostum bar ine şoň ýanyna barsaň ine şu zatlary maslahat berip bilýär ýa-da şoňaly işler edip bilýär diýip. 4 kişi şoňaly bir ulus näme öwrülip bilýär. Ve jogapkärçiligi döretýär, watandaşlar gowy zatdyr, hökmany suratda edilmeli işdir. Biz hem şu taýda bir siýasat bilenmi işimiz ýok, beýlik bilenmi işimiz ýok. Ýöne durmuşymız birazjyk bolsa da gowlaşdy. Ine şoň saýasynda diýin. Bizim maksadymız näme? Täze Türkmenistan maksady näme sizin pikiringizce? Ýa-da şu taýda guruljak döwlet sistemasy, mexanizmiň maksady näme? Halkyň ýaşaýyş durmuşyny gowlaşdyrmak. Gowy şertlerde ýaşatmak. Ine iň esasy maksat. Bu başkalar için jogapkärçiligi alyp barýar da. Onun başkalar içinde de ýene ataty çağaty ululunyň ýenesine atasyna jogapkärçilik duýulýar da. Ýanky jogapkärçilik
adamın çaqty jogapkärçilik duymaty gaty önemli zatlar, hani şol zatları dirilçek bolýar dememiz. Maktadymız şu. Saparağı. O Şu taýda watandaşlarymyz kan ýada-da oturmaýar diýjek bolýar. Öňümizde 18 gün ine şol taýda ine adamlar öýüne her gün ýagdaýymyza görä bir sagat ýarymdan ýetmeýän gepleşikler bilen näme soralar bar bolsa watandaşlar so ýurdumyz barada, halkymyz barada, watanymyz barada, gelejegimiz barada, etmeli işlerimiz barada soralarını ýazyp ýa öz pikirlerini ýazyp goýsalar şo taýda. Diýmek gawundan eren kalar diýär-de türkmeniň nakyly. Şo birak-birakdan öwrenýär. Menim sizden öwrenip otyrym bir topar zady ýaşlardanam, watandaşlardanam şeýle o akylly pikirler aýdýarlar. Men begenýän dogrusyny aýtsam şu zatlaryň bardygyny. O ikisany diktator bu halky aňyny huşun dol ýup taşladym bulary mankur dedik koydum diye yo beýle däl halk öz-özünden ýene-de täzeden direliş dikelmäge mümkinçiligi bar eken. Men şonu görüp otyrym. Şonuň üçin ýazyn kommentlaryňyzy öz pikirleriňizi çekinme. Ol harp ýalňysy bar, söz ýalňysy bar. Ol haýsy dille görülediňiz ýa şiwede ol farky ýok. Gaýtan diller şiwe adamyň insanyň baýlygydyr. Beýdip o taýda birak kemsi diýerler gepini dinläp oturma. Haýsy dille özüňize amatly bolsa ýazyn. Şo düşünmeýän bolsak biz sorak berip bilýär, dogan şu ýerini düşündirip bermene düşünmedim diýip. Men sizden sorak otyryn şu türk diliniň köpsini bilmesem bilýän dilim sözüm soraýyn. Bilmeýän sizden. Onun için bärde aýyp zat ýok. Ýöne şu içki dünýäni aýtmanyň başarmaly, paýlaşmanyň başarmaly. Ene biziň dogurlugymyz, dostlugymyz şu taýda. Bir watan, bir millet, bir döwlet boljak, boljak bolsa şu zatlary başlamaly fundamentini döwletiň täze Türkmenistanyň düýbüni şu zatlarda düzüp gurup başlamaly. Watandaşlar başga zat tutmaz. Näme gursagam ýykylar. Eger şu zatlara öňs bermejek bolsa. Ene men şonu aýtjak boldum. Ende siz aýtjak zadyňyz bolsa aýtyn, soň şu bilen ustada oturup watandaşlarymyz bilen aýyl hal Murat. Onu gelen bir gezekki atladayın vatandaşlar erti şehit bolan oğlumuz Süleyman Neresyan yüzüdür. Okacak ayetlerini, dualarınız kabul bolsun. Men şonu aýdasym belli ýatdan çykarma. Kabul bolsun. Bereçelli sağlıkta sağlıkta görüşelim. Bolýar sağlıkta sağlıkta görüşelim. Bağışlan kameramız, internetimiz gidip gelip dur. Bugün bir da bolduk Murat bilmedim. Men ruhsat ederseniz bir näme bar da halkyň arasynda bar bolan bir düşünje, jogap bermek bilen jemläýin. Ne Türkmenistana ýurdun içine gitmeli, şo taýda düzeltmeli. Bärden isad edip bolan ok diýen bir pikir edýänler bar ýa-da düşünjeler bar da. Ýurdun içinde düzeltmeli diýe ýa-da gitmeli diýerler de. Indi ýöne bir zat Türkmenistan içinde käbir adamlara soraýan bolýan, biz diýe siziň elde çykyş edip bilemiz ok ýa-da sözümüzi aýdyp bilemiz ok diýe. Bizim daşarda bolsa gene şu zatlar edip bolýar o taýda diýe. Ýagny daşardaklara içindäki mümkinçilikleri görýär, içindäkiler hem daşardaki mümkinçilikleri görýär. Ol aslında mümkinçilik däldir. Ol bahanadyr watandaşlar. Her kim bahana näme edip bilýär. Ýöne bir zat aýdyn, bir iş edilen wagty, işte şu zat bardyr. Edilmeli iş. Ine çöý kakmalyda ağaca. Indi şonu etjek adam çöý kakmaly bolsa şonu kakjak bolar. Ol ýöne etmejek adam näme diýer? Ay çekiç bilen kakylýar. Çekiç ýok mende diýer gider. Ýöne beýleki başga bir zat edip şo çöýü şoda kakyp görkezär. Kakmasa da şoň üçin işler. İş etjek adam. Ýöne etmejek adam bahana gözleýär. Bahana, müň sana bahana edip bereýinden gerek bolsa sizde. Ýurdun içi daşy diýmeli däl. Tapawdy ýok. Sen ýurdun daşynda bol, içinde bol. Sen Türkmenistan vatandaşy. O näme däl, ol ýurdun içinde düzeltmeli diýilen zat aslında el bilen edilýän işdir. O el bilen edilýän iş pursaty geldikçe ediler. Yani esasy birinji iş düşünjäni üýtgetmek, o düşünjede şo zatlary ýeňip geçmeli. Düşünje üçin hem o ýurdun içi ýurdun daşy gerek däl, o düşünjäniň bir mekany ýokdur. Düşünjede granistanam yapıp bilmeýärler watandaşlar. Düşünjäň ne güýjem şodur. Hiç kili granista saklayan däldir onu düşünjäni.
siz bärden yurdun daşında bir düşünjäňizi yurdun içine goýup bilýän bolsaňyz diýmek siz yurdun içinde hareket edýän diýmek bolýar. Sağ olun vatandaşlar, ýaşullar. Emine. Sağ olun ildeşler. Sağ olun, sağlıklı görüşelim. Sağ olun vatandaşlar, ertire hem